telefon söhbetleşigem nämes konsertde halkymyza da eşitdirmegi makul bildik sebäbi bir zat alarlyk söhbet bolup duraraňyzda. Yani ilki bilen ötünç sorayan sebäbi özümizem duýgulandyk, täsirlendigem bir häzirki dinlejek tomaşaçylarymyza da bir has duýgu berer, düşünje berer diýen anam bilen şol aramyzdaky telefon arkaly edilen söhbeti ruhsat berseň, iýleşlere de dostlara da eşitdireli. Sesin kesilli ağır diýen zat diýäňmi? Hawa şu durmuşda sana iň agyr degen zat näme? Özüňem bilýänsiň be Murat. Bu durmuşda gazananym bilen deň derejede juda köp zat ýitirdim. Ejemi, kakamy. Olaryň hemmesi ýaşlygymyň ganatyny gyryp geçip gitdi. Ýöne men enem ýitirenimde hassa agyr batdy. Sebäbi nämedir bir zadyny elinden gidirýän adamyň ýygyna seredenine dayanar zady bolsa, barybir adram bolsa arkaýnyk bolýan eken. Şol dayanjym meniň enemdi. Inne olam ýok.